Salam Ata Vatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary, hormatly tomoşaçylarymyz, Ata Vatan TV'de saylanan habarymyzyň 2023-nji ýylyň 18-nji oktýabrynyň sanyny Ogulgerek Berdimuhammedowa Pekiniň muzeýlerine baryp gördi. Aşgabat, Könürgünç Aşgabat ziyaret otlusy ýola düşer. Bir uşak bir ýol forumy Hytaý Ulumaýy goýunlary gönükdirer. Gyzyl Kurty filmi Täjikistana Halkara kino festivalida görkezilýär ýaly habarlar ýetirýäris. Mehriban müştaqlar, gelinginde bolsa habarlarymyza giňişleýin seredip geçelim. Ogulgerek Berdimuhammedowa Pekiniň muzeýlerine baryp gördi. Pekin şäherine geçirilýän bir uşak bir ýol 3-nji ýokary derejeli masagatyna gatnaşmak maksady bilen Hytaý Halk Respublikasyna iş taparyna amallaşdyrýan Türkmenistanyň halk masagatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedowyň ýanyna bolýan maşgalasy Ogulgerek Berdimuhammedow üçin ýürüýtem eden maksatnama taýýarlandy. Onuň çägini şu gün gahrman arkadagymyzyň maşgalasy Pekiniň Sungat muzeýine hemde Hytaýyň Zenanlar we Çağlar Milli Muzeýine baryp gördi. Bu barada Türkmenistan gazeti habar berýär. Pekiniň Sungat muzeýine gelende milli liderimiziň maşgalasy Ogulgerek Berdimuhammedowa Hytaý Halk Respublikasynyň başlygynyň maşgalasy Pen Liyuan bilen suraty düşdi. Soňra belet mertebeli mehmanlar muzeýiň 4 deňiziň joşçu zalyna, şeýle-de Hytaýyň milli teatrly basarynyň serilenýän zalyny ýürüýtüleşdirilen eksponatlardan tanışdylar. Bu ýerde wekilet baştutanlarynyň maşgalarynyň hanym Pen Liyuan bilen bilelikde Pekin opera çykyşlaryny tomaşa etmegen täsirli boldy. Hytaýyň Zenanlar we Çağlar Milli Muzeýine gahrman arkadagymyzyň maşgalasy muzeýiň ýoldaşlary tarapyndan mehirli garşylandy. Bu ýerde onuň ähli Hytaý Zenanlar Federasiýasynyň başlygy Şen Ýoýu bilen gysga wagtlyk çay başyna sohbatlaşy boldy. Bu ýerde onuň ähli Hytaý Zenanlar Federasiýasynyň başlygy bilen gysga wagtlyk çay başyna sohbatlaşy boldy. Soňra olar Türkmenistanyň haly we il işlerine bagşlanan milli sergisiniň açylyş toýbagyny kesseler. Bu muzeýde ýyry halkara forumyň çägini ýaýbanlandyrylan Türkmen milli sergisi Türkmenistan Beýik Ipek ýolunyň ýüregi diýilip adlandyryldy. Ol ene mamalarymyzdan miras galan, gaýtalanmajak sungat hasaplanýan nepis türkmen hallarynyň durly görnüşlerini, il işleriniň nusxalaryny özüne jemleýär. Milli liderimiziň maşgalasy ähli Hytaý Zenanlar Federasiýasynyň başlygy we beýleki wekiller 3 bölümden ibaret bolan sergi zalaryna aýlanyp gördüler. Hanym Ogulgerek Berdimuhammedowa Hytaýyň tarapynyň wekillerine olarda ýerleşdirilen gymmatlyklar barada gurrun berdi. Onuň aýtmagyna görä sergi ýun hallar, ýüpek hallar, milli keşte we matalar bölümlerinden ibaret bolup, ýun hallar Türkmenistanyň howa şertlerini ýetişdirilýän sarjy oýunlarynyň ýazlyk ýunundan taýýarlanýar. Ýüpek gurçugyndan alynan ýüpekden dokolýan ýüpek hallar öz gedegine has inçelik we berklik bilen tapawutlanýar. Şunuň bilen baglykda mehmanlara gadymy pazaryk hasynyň ilkinji gezek ýüpekde dokulan täsir nusgasam görkezildi. Milli keşte we matalar bölümine bolsa ýüpek ketenden taýýarlanýan türkmen zenanlarynyň libaslaryna olary öz öwüşgün çaýýan keştelere orun berilipdir. Aşgabat, Könürgünç Aşgabat ziyaret otlusy ýola düşer. Aşgabat, Könürgünç Aşgabat uğru boýunça ýolagçylaryň demirgazyk sewitdäki taryhy ýadygarlyklary gezilen jetmekler üçin hatda kygy ziyaret gezilenjiň esas uğry UNESCO tarapyndan gorulýan Könürgünç döwlet taryhy medeni gorukxanasynyň çäklerindäki ýadygarlyklar toplumy bolar. Bu barada Demir ýol edarasynyň saýtynda habar berilýär. Şeýlekem seýahatçylar demirgazyk sewitiň tebi gaýratynyklary we beýlek taryhy ýadygarlyklary bilen tanışyp bilerler. Mundan başga seýahatçylar üçin Beýik Ipek ýolunyň belli bir bölümlerini geçmek üçin mümkinçilikler dörer. Seýahat otlarynyň Aşgabat şäheriniň demir ýol menzilinden uğrajak wagty 2023-nji ýylyň 27-nji oktýabr bolup, biletleriniň satywy boýunça Aşgabat şäheriniň demir ýol menziliniň kassalaryna ýüz tutmaňyzy haýyş edýäris. Bir guşak bir ýol forumy Hytaý Ulumaýy goýunlary gönükdirer. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk masagatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow Pekindäki halk ýygnaklary öýüne geçirilýän bir guşak bir ýol 3-nji ýokary derejeli masagatynyň açylyş dabaryna gatnaşýar. Bu giň gerimli masagata 140-dan gowrak ýurtdan hemde 30 sany halkara guramalaryndan wekiller, şol sany döwlet baştutanlar we halkara guramalarynyň ýoldaşlary gatnaşýarlar. Hytaý Halk Respublikasynyň başlygy Xi Jinping ýokary derejeli forumda eden çykyşynda soňky 10 ýylda bir guşak bir ýol başlangyjynyň köp sany
hakyky, şeýle hem simbolika tassamalaryň durmuşa geçirilmegi üçin esas bolup hyzmat edendigini aýtdy. Soňky 10 ýylda biz öňde goýulan wezipeleri ýerine ýetirmek üçin hemişe tagallatdyk. Goşoklar we ýollar başlangyjy hakyky tassamalary durmuşa geçirmäge esas döretdi diýip Xi Jinping bir goşok bir ýol 3-nji ýokary derejeli maslahatynyň açylyş dawrasyna eden çykyşynda belläp geçdi. 140 döwletden 4000-den gowrak wekiliýetiň gatnaşmagyna geçirilýän bir goşok bir ýol 3-nji ýokary derejeli maslahatynyň açylyş dawrasyna eden çykyşynda Xi Jinping 2024-2028 ýyllarda Hytaýyň eksport we import harytlarynyň möçeri 32 trillion dollary, sowda hyzmatlarynyň möçeri 5 trillion dollary barabar boljaklygyny belirdi. Xi Jinping Hytaýyň dowlat banklarynyň China Development Bank hem de Export-Import Bank of China maliýe idaralarynyň her biriniň bir goşok bir ýol başlangyjy esasynda durmuşa geçirilýän tassamalary 350 milliard yuan möçerine maliýe feriştelerini gönükdirjekdigini belirdi. Ýagny China Development Bank hem de Export-Import Bank of China 350 milliard yuan möçerine maliýeleşdirmek çeşmelerini gönükdirer. Ýagny China Development Bank hem de Export-Import Bank of China 350 milliard yuan möçerine maliýeleşdirmek çeşmelerini gönükdirer. Şeýlekem Xi Jinping ýüpek ýola gaznasyna goşmaça 80 milliard yuan möçerine maýa goýunar gönükdirmegi meýilleşdirýänliklerini belirdi. Ol bu maliýe ferişteleriniň bir goşok bir ýol başlangyjy esasyna durmuşa geçirilýän tassamalary gönükdirilýekdigini aýtdy. Ýüpek ýola gaznasy 2014-nji ýylyň 29-njy dekabryna döredildi. Bu gazna bir goşok bir ýol başlangyjy esasyna infrastruktura tassamalaryna gollaw bermek hem de sowda hyzmatdaşlygy ýeňilleşdirmäge ýardam etmek maksady bilen döredildi. Gyzyl Kurta filmi Täjikistanyň halkara kino festivalida görkezilýär. Şu günler Täjikistanyň paýtagty Duşanbe şäherinde Tojisoman halkara film festivali geçirilýär. Täjikistanyň kino gününe bagşlanan festivale Owsganadan Türkmen film birleşiginiň dörejilik toparam gatnaşýar. Halkara dörejilik çäresinde Gyzyl Kurta çeper filmi görkezilýär. Täjikistanda ilkinji gezek geçirilýän halkara kino festivali Türkmenistanyň, Iranyň, Belarusdan, Wengriýadan, Özbegistanyň, Pakistanyň, Kazakstanyň, Russiýadan, Ermenistanyň, Hindistanyň we Hytaýdan filmleriň 25-den gowrak gatnaşdyrylýar. Saksalyk Bayramowyň rejissörlüğine surata düşürilen Gyzyl Kurta çeper filmi bu festivalda Täjik kino muşdoklaryna görkezildi. Şeýlekem bu film halkara kino festivaliň çäklerine beýleşige hem gödürilendi. Gyzyl Kurta filmi dünýäniň bir neçe günjegini, medeniýet günlerine, film festivallaryna görkezilip, yer ýüzüniň kino muşdoklarynyň söýgüsine münasip boldy. Film Merkez Aziýanyň Kinematografiýa Sanat Akademiýasy bolan Ak Ilbers Merkez Aziýanyň iň gowy filmi bayragyna dalaşýarlygy hödürlendi. 2022-nji ýyly Gorkutaty Türk dünýäsiniň film festivalina görkezildi. Täjikistanyň kino festivaly iň gowy çeper film üçin Grand Prix bayragi goýuldy. Şeýlekem iň gowy rejissor, iň gowy operator, iň gowy erkek keşp, iň gowy zenan keşp, iň gowy gysga metrażly çeper film, eminleriň ýürüýte bayragi, kino muşdoklarynyň bayragi, kinematografiýanyň ösüşine goşan üçin Duşanbe şäheriniň başlygynyň ýürüýte bayragi ýaly bayraklarym gowşurlar. Ilkinji gezek geçirilýän Tojisoman halkara film festivali 19 oktýabrça dowam eder. Ine mehriban müştaklary Atawatan TV'de saylanan habarlar gepleşigimizden şu günkü sanyna size ýetirmek isleýän habarlarymyz şurdan barat. Hormatly tomoşaçylarymyz, ýurdumyzda we dünýäde bolup geçýän täzeliklerden we habarlardan ilkinji bolup habarly bolmak isteseňiz, atawatan.com saytymyzy izarlamagy ýatdan çykarmaň. Gepleşigimizden ilki sanyna görüşýänçek, hoşça bolun.